Owenstan garaşsyzlyk günni dürli dawaralar bilen belläp geçdi. Owan prezidenti Ashraf Ghani 1919-njy ýylda baglaşylan İnglis-Owan alalaşygynyň 96-njy ýylyny bellemek münasibetli geçirilen harby dawara gatnaşdy. Gurun edilýän alalaşyk Owenstanyň Britaniýadan öz garaşsyzlygyny almagyna ýol açypdy. Ghani Owenstanyň garaşsyzlykdan öňki ilkinji lideriniň monumentine gul goýdy. Şol bir wagtyň özünde şuýlyk baýramçylyk dawaralaryny Pakistan bilen Owenstanyň araçagyna bolan çaknyşyklar kölege saldy. Bu çaknyşyklarda 8 Owan terhetçisi helak boldy. Serbiýanyň premier ministri Aleksandr Vučić Belgraddaky esasy awtobus duralgysyna baryp gördi. Bu duralgy Serbiýadan geçýän migrantlaryň esasy tranzit uğru hasaplanýar. Vučić tranzit ulgamyna resmiler çörek, süýt ýaly derur olan önümleri ýaýratmak üçin işleýärler diýdi. Şeýle dol Belgradda 3000 çemesi wagtlaýyn jaýlary gurmak ugrunda planlaryň işlenip taýýarlanýandygyny belledi. Serbiýanyň resmileri ýurda her gün 2000 çemesi migrantyň girýändigini aýdýar. Ukrainlaryň en çemesi ýyllyk ýarmyrka gatnaşmak üçin Kiýewiň gün ortasyndaky Poltava regionunyň Veliki Sorochintsy owasyna ýygnandylar. Tutuş Ukrainanyň çäýinden gelen adamlar ýarmyrkada öz 50 ýasan regional önümlerini we milli egin eşiklerini görkezdiler. Siz Adatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş boldunuz.